وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وشو طريقة امتحان ettim bazı adamlar bilen ta aýtsalar ayaşlar mı Allah tebarek ve taala bizim aramızdan ihsan eden adamları. Aya Allah tebarek ve taala şükretýän bendelerini bilmez mi? وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِن بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Wagty kesen huzuruňa meniň ayetlerime imany bar adamlar hazır bolsalar sen şolara aýt, salamatlyk size bolsun. Sizin Perwerdigaryňyz özüni lazım tutdy, size mehraban bolmagy we rahmet etmegi. Yani her kim sizlerden nadallıktan bir teleke iş etse, ondan soň tövbe edip amelini islah etse, pes tahqiq Allah tebarek ve taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيلُ الْمُجْرِمِينَ. Ve şu tariqa biz ayetlerini beyan etdiýäris, ta günahkarlaryň we mujrimleriň ýollary açyk we aşkar bolsun diýip. قُلْ إِنِّي نُهِيتُ أَنْ أَعْبُدَ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ قُل لَّا أَتَّبِعُ أَهْوَاءَكُمْ قَدْ ضَلَلْتُ إِذًا وَمَا أَنَا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. Ayt, sizin Hudaňy goýup başga ibadet etýän zatlaryňyza ibadet etmekden men edildim. Men be hiç wajh sizin ibadet etýän butlaryňyza ibadet etmerin. Ayt, men sizin hawa hawasyňyza taby bolmaryn. Eger taby bolsam, onda şu suratda men gumra bolaryn we ýol tapyp hidayet tafanlaryň jumlasyndan bolmaryn diýip. قُلْ إِنِّي عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّي وَكَذَّبْتُم بِهِ مَا عِندِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ إِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ يَقُصُّ الْحَقَّ وَهُوَ خَيْرُ الْفَاصِلِينَ. Ayt, men öz Perwerdigarymdan bolan deliliň we burhanyň üstündedirn. Siz şoňa tasdiq etmäni ýalany nisbet berýäňiz. Ol sizin ejele edip tizlikde gelse bolmaýarmy diýen adabyňyz meniň ihtiýarymda däldir. Onuň tiz gelmegine ýa ta'khire galmagyna hukm Hudaý üçindir. Allah tebarek we taala hak bilen hukmeder, hakyny aýdar we şol ýaxşy hukmetýändir we hak bilen batylyň arasyny fasledip açýandyr. قُل لَّوْ أَنَّ عِندِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِالظَّالِمِينَ. Ayt, eger sizin ol ejele edip hawlukyan azabyňyz meniň gudratimde bolsady, onda siz bilen meniň aramyzdaky dawa tamam bolup isteýän azabyňyz fawry nazil bolardy. Allah tebarek ve taala zalimleri bilýändir. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وخداýyň ýanyndadyr gaýyp zatlaryň açary. Olary hiç kim bilmez meger Allah tebarak we taalaň özü biler. O çölläki we derýadaky zatlaryny biler. O bir ýafrak düşmez meger şonu Allah tebarak we taala biler. O hiç bir däne bolmaz ýeriň garaňkylygyna. O hiç bir öl gury zat däldir meger Lawhul Mahfuzda bardyr.